Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi 27-28 martda Iranyň prezidenti Hasan Rohani Türkmenistany resmi sapary amala aşyrýar. Türkmenistanyň resmi medeniýetini iki ýurdun ýokary derejeli resmileriniň arasynda netijeli gepleşiklerin geçirilýänligi aýdylýar. Rohanyň Türkmenistany edýän sapary boýunça Azatlyk Radiosu Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier bilen gurrundaş boldy. Bruce, İran'ın prezidenti Hasan Rohani'nin Türkmenistan'a ediyen resmi saparının neticelerinde näme garaşmaly? It's a good question because there's things that both sides want that they have in common. Tarapların ikisi de şol bir meselelerin çözgüdünü isleýär. Saparyň dowamında Rohanyň gozajak meseleleri bolar. Birincilik bilen Hazar deňiziniň kanuny statusy we onuň bölünçügidir. Orsiýet bu meselelerin üstünde durýar. Lavrov we beýleki käbir orsiýetli resmiler bu meselelerin şu ýyl Astanada geçiriljek sammitde çözülmegini isleýär. Rohany Berdimuhammedow bilen geçirýän duşuşuklaryny şu meselelerini maslahatlaşýandyr. İkincilik bilen İran soňky döwürde barha izolirlenýär. Ýöne bu sapar onu üzgünleşdirýändir. Günwatar ýurtlary däl de Arap ýurtlarydyr. Habarlarda da aýdylşy ýaly İran bilen Saudi Arabistanyň arasyny dürli meselelerde biri-birine çapraz pikirler bar. Üstesine bu ýagdaý diňe bir Saudi Arabistanyň gatnaşmagyna däl eýsen beýleki Arap ýurtlarynyň gatnaşmagyna da bolup geçýär. Mundan ozal haçanly Günwataryň Irana garşy girden sanksiýalary güýjünde wagty İran Türkmenistana hoşnuýetli goňşy hökmüne garaýardy. Häzirki wagtda dünýä jemgyýetçiliginde İran özüniň nähili häsiýetlendirilýändigini göz tutup, İranly resmiler mümkin gadar has köp dosty öz töweregini jemlemek üçin tinanşýandyr. Şol sebäpden hem Rohany dostluk gurbanlygynyň ýanyna baryp uly meseleler ýüze çykanyna gaýrat edip bizi bolda ýa-da iň bolmany Saudi Arabistanynyň tarapyny tutma diýip haýyş edýändir. Mälim bolşýaly Saudi Arabistany soňky döwürde Merkez Aziýada ýerleşýän ýurtlary aralaşýar. And we know that Saudi Arabia has made a lot of inroads into Central Asia lately. Saparyň netijelerinden Türkmen tarapy näme garaşýar? From Berdimuhamedow's side, I would have thought what he wanted more than anything would be to get this gas going to Iran again. Meniň pikirimçe Berdimuhammedowyň ýeketäk isleýän zady Irana gaz aktyrmaga dowam etmekdir. Bir ýyldan epesli gowrak wagt bäri türkmen gazy Irana akmaýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň ykdysady gowuşgunçyzlyk dowam edýär. Ozalky şertnamanyň esasynda Iran Türkmenistana nagyt pul tölemeýärdi. Oňa derek 3 milliard dollarlyk gaz üçin haryt berýärdi. Ýöne häzirki wagtda Türkmenistan haryda da razydyr. Egerde Iran gazy derek Türkmenistan azyk haryt uğratmaga isleg bildirse, bu türkmen häkimetleri üçin ören gyzykly bolardy. Ýöne bu gepleşikler baradaky gurrunlar jemgyýetçilige dolu aýan edilmeýäne çalym edýär. Başga meseleler hakda gurrun edilýär. Mysal üçin Türkmenistandan Irana elektrik toguny çekmek ýa-da medeniýet, sport, syýahatçylyk ýaly ugurlarda iki ýurdun arasynda şertnama baglaşylanyny gaýdylýar. Ýöne bu ulanlaşyklara soňky 20 ýylyň dowamynda gol çekişmäge mümkinçilik bolandyr. Ýagny görnütün bu ýerde başga meseleler bolaýmaly. Cooperation and things like that. I mean, those are agreements they've been signing, over the course of the last 20 years. Those aren't even new agreements. Energiýa meseleleri barada aýdylandy. Haçanly Türkmenistan 2017-nji ýylyň başynda Irana aktyrýan gazyny kesenden bäri geçen döwrüň dowamynda iki ýurdun arasynda ozal bar bolan we beýleki ýurtlary hem öz üçin alýan swap ýagny alış-çalış ulalaşygy öz güýjündemidi? That did not change at all because it's not a huge amount. Hawa agzalyan şol ýagdaý düýbünden ütgemedi. Sebäbi aslynda bu mukdar gaty bir uly däldir. Azerbaýjan mümkinçilik bolany türkmen gazyny arzan bakadan satyn alyp öz ýer asty saklawhanalarına saklaýar. Ýöne Azerbaýjanyň özünde de gazy öndürilýär. Ol türkmen gazyny diňe bir özüninkiniň üstüne doldurmak üçin ulanýar. Bu ýagdaý düýbünden täsirlenmedi. Ermenistan bilen bagly ýagdaý biraz başgaçarak. Türkmenistan Azerbaýjan bilen ýola goýan swap ulalaşygynyň aýny meňzeşini Ermenistan bilen ýola goýjak bolýar. Swap ulalaşygyny Türkmenistan Irana gaz uradýar. Iran bolsa kabul eden türkmen gazynyň mukdaryça Azerbaýjana gaz satýar. Türkmenistan gazynyň tölegini Azerbaýjandan alýar. Ermenistan bilen bagly ýagdaýlarda da şeýle bolmaly. Ermenistan gyzyklanýar, ýöne olar satyn aljak bakadyny özleri kesgitlep 1000 metr kub gaz üçin 140 dollardan artyk töleg töläp bilmejekdigini aýtdylar. Ermenistanyň öňe sürýän teklibi has täsirini, ýagny olaryň teklibine görä Türkmenistan Irana gaz uratmaly, türkmen gazynyň mukdaryça İran Ermenistana gaz satmaly. Şeýlelikde Ermenistan hatda türkmenleriň Irandan almaly algysynyň öwgedini dolmaly. İranyň Türkmenistana tölemeli bergisini Ermenistan nädip tölemegi gödöňünde tutýar, üstesine öz satyn alan gazynyň tölegini tölemeli. Bu barada pikirim ýok. Ýöne geçen ýylyň aýagyny öňe sürülen teklipde şeýle şertler agdalýardy. Bu aňsatda Ermenistana Orsiýet hem gaz satýar. Bu diýmeklik Türkmenistan Orsiýet bilen bäsleşmeli bolýar. Orsiýet gazynyň bahasyny düşürse Ermenistanyň türkmen gazyna bolan islegini saklamak üçin Türkmenistanyň bahany düşürmeli bolýar. Galy berse de Ermenistan bilen ulalaşygyň başa barmak üçin İran bilen hem ulalaşmaly. İran türkmen gazynyň öz üstünden
swap arkaly Ermenistana satylmagyna razy Meantime, bolmaly. they have to have an agreement with Iran. Swap ulalaşy arkaly İran türkmen gadyny Türkiýe aktyrmaga isleg bildirerme? Türkiýe bu tapmaçanyň niresinde? This is what Turkmenistan wants. Ultimately, this is the deal. Aslında Türkmenistanyň isleýäni şol, ýagny öňü soňy Türkmenistan swap ulalaşygy esasynda hususan Türkiýe bilen gaz sewdasyna isleg bildirýän bolmaly. Türkmenistan öz tebii gazyny Irana ugradyp, soň Iran öz gaz geçirjileri arkaly türkmen gazyny Türkiýe ýa-da has günwatara aktyrmalydy. Türkmenistan şunu teklip edýär. Aslında 90-njy ýyllaryň ortalarynda ýurtlar, ýagny Türkmenistan, Iran we Türkiýe bu meselede tas ulalaşygy dol gazanypdy diýen ýaly. Şu ýagdaý Türkmenistan geçen ýylyň aýagyny ýene-de gozgody ýöne bilişimiz ýaly Türkmen-Iran gatnaşyklary çylşyrymly bolan soň Iran bu teklibi desini ret etdi. Hatta käbir Iranly resmiler bu gurda Türkmenistany özlerini bässe şökmüni kabul etmek islemeýändigini aýtdylar. Şeýlede biz Sewitde gaz geçirjileriň logistikasyny ser salanymyzda tanap gaz geçirjisiniň esasy ýesi Azerbeýjan bolup durýar. Bu gaz geçirji esasan Azerbeýjanyň gazyny aktyrmaga niýetlenendir. Elbetde gaz geçirjiniň ugurlary ýyllaryň dowamyna giňer ýöne hatda Iranyň gazyny bulgamy aktyryp başlamagy azyndan 7-8 ýyl alar. Iran soňlugy bilen hatda türkmen gazynyň bulgamy aktyrylmagyna düýbüne närazylygyny aýdyp biler. Bu ýagdaýda Türkmenistan üçin transgazar gaz geçirjisi has uly ähmiýete ýa bolýar. Şol sebäpden Hazar deňdiňiň kanuny statusynyň çözülmegi wajypdyr. Ruhani bilen Berdimuhammedow şu meseleni özara maslahatlaşandyr. Ýöne bu barada jekmejek maglumat teniz jemgyýetçiligi äşgär däl. Like I said, that would be one thing that Rouhani and Berdimuhamedov would surely have talked about. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günleri gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanda käbir ady haritlarynyň gyçylygy we gymmatlamagy dowam edýän mahala aşywadyň bazarlarynyň hemde döwlet we hususy eýçilikdäki dukanlarynyň sowda tekçelerinden daşary ýurtlarda öndürilen meski ýaglary ýitirim boldy. Türkmenistanaky we paýtagtdaky täzelikler bilen ýakynan gyzyklanýan aşywatly synçy we ýa-da Jamal Murat Bugaýew bu ýagdaýyň inni 2 hepde goly wagt bäri dowam edýändigini aýtdy. Şu soňky 10 kunyň dowamyna hususiýetçilikdäki ağıt dukanlarynyň döwlet eýçiligindäki ağıt dukanlarynyň bazarlarda sowda edilýän haradillik tekçelerden meski ýagynyň bütünle ýitirim bolanlygyny adamlar gurrun berýärler, ony bir iş edinip bazara aýlanan wagtynda ýa-da dukanlara girip çykan wagtynda özüňi duýsa, görse bolýar. Dip Bugaýew gurrun berdi. Onuň sözlerine görä häzirki wagt bazarlarda we sowda nokatlarynda Türkmenistanda we daşary ýurtlarda öndürilen margarin ýagynyň satuwy öňküsi ýaly dowam edýär. Sowda tekçelerinde näme sebäpden meski ýagynyň ýitirim bolandy barada bolsa, bazar administrasiýasy tarapyndan hiç ýyly resmi maglumat berilmeýär. Emma Azatlygyň yerli çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan Mir we Teke bazarlarynda sowda satyk işleri bilen meşgullanýan işewirleriň käbiri munyň sebäplerini daşary ýurtlardan getirilýän meski ýagynyň bahasynyň aşy ýokurlanandygy bilen düşündirýärler. Ýurdun daşyndan ady haritlaryny import etmäge döwlet tarapyndan lisenziýasy ýörite ruhsat hatyp bolan firmalar täze import edilen meski ýagynyň bahasyny gymmat bahadan hödürlediler. Onu alyp öz wagtyna satyp bilmän diýana galanmyzdan onuň tekçilerimiziň boş durany şol haritlary almanymyz gowy. Sebäbi öň 25 manatdan satan meskimizi inni 32-35 manatdan satmaly bolarys. Onu hem alyjy satyn almaz diýip adynyň efirde agzalmazlygyny soran Mir bazarynda sowda edýän işewirleriň biri gurrun berdi. Maglumat üçin aýtsak, Orsiýetde öndürilen 250 gramlyk meski ýagy 2016-njy ýylyň ahirinde 7-8 manatdan satylan bolsa, 2017-nji ýylyň ahirinde onuň bahasy 15-20 manada ýetdi. Şu ýylyň ýanwar aýynyň ahirinde bolsa, şol meski ýagy 25 manada çenli gymmatlady. Beýleki bir tarapdan Bugaýew soňky 2 güniň dowamynda paýtagtyň käbir bazarlarynda şol sanda Mir bazarynda islege görä çekilip satylýan we ýörite gaplara gaplanmadyk meski ýaglarynyň satylyp başlanandygyna, ýöne munyň hyrydarynyň ören azdygyny aýdýar. Adamlar ozulum satıcıların anlığına düşüp meske deyip onu derek margarin satın alanlıkları üçün tavır şonu almaktan saklanýaly. Kalı verse de şol kilolap yani kesilip satılýan meskelerin de kiloları juda kımmat deyip adamlar gurrun edýärler. Şol meskenin 1 kilosunun bahasy ortaça 90 manat bilen 120 manat aralygynda. Dip Bugaýew gurrun berdi. Belläp geçsek, meski ýagy soňky aýlarda Türkmenistanyň sowda tekçelerinden ýitirim bolan ilkinji ady harydy däl. Ýurdun döwlete değişli dukanlarynda indi 6 aýa goly wagt bäri un, şeker, ösümlik ýagy ýaly käbir günüwirin ulanylýan ady harytlary tapdyrmaýar.
Öz sebitinizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň WeContact hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylova gepleşiklerimiz dowam etdirýäris. Aşgabat şäherinde öz hususy avtologlarynda kire edip güzaran aýlayan türjüleriň kanuny esasda işlemegine ruhsat berilmeýändigine indi 2 ýyl orak wagt boldy. Ozal türjülere öz hususy avtologlarynda kire etmäge ruhsat berilip, olar patent üçin döwlet salgyt gullugyna her kwartal üçin 60 manat pul töläp, kanuny esasda işläp bilýärdiler diýip Aşgabatly türjü Pirli sözünde dowam edýär. Pirliniň pikirine görä, ozal gydygyň döwlet üçin hem ýaşaýjylar üçin bähwetli. Patent üçin tölemeli pulun töläp arkaýyny işläp bolýardy. Hem döwlet kassasyna girdiýi bolýardy. Hem türjüler kanuny esasda işleýärdiler diýip olaýdýar. Işde adamlar bir zat edip maşgalatyny eklemeli. Öz ulagy bar adamlaryň hem eklenji üçin ilkinji ýapyşalgaty kire edip güzaran aýlamak bolýar. Emma soňky girdilen gadagançylyklar türjüleri bir kanun işlemäge mejbur edýär. Döwlet salgyt gullugyna patent üçin ýetişen halatynda olar hususy avtologlarynda kire etmek isleýän türjüleriň toparlanyp özleriniň firmasyny açyp, lisensiýa alyp işlemeldikleri barada aýdýarlar. Emma türjüleriň arasynda şeýle firmany döretmek isleýänlerini tapaýmak kyn. Munyň hem sebäpleri Türkmenistandaky bürokratik çäklendirmeler, agyr salgyt çykdyjylar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Hususy taksi türjüleriň köpüsinde öz avtologlary hem ýok. Avtologyny kirene berýän adamlardan avtolog alyp, soňra kire edýäris. Munyň üçin avtolog ýetine her günde 50 manat berýärin. Uzaklygyň işlänigde avtolog ýetine bermeli pulundan daşary özüňe de bir 20-30 manat galsa begenip öýüňe gelýärdiň. Emma avtologyň awatlaýyş işleri hem öz boýnuňa düşýän üçin gazananja puluň belli bir bölegi hem oňa gidýär. İş tapylsa işläniň owy, ýöne halis iş tapylmanan soňra kire etmäge mejbur bolýar diýip Aşgabatly ýene bir türjü Kemal aýdýar. Bu çykdyjylardan daşary hususy taksi türjüleriň döwlet avtoinspeksiýasynyň işgärleri bilen döwlet salgyt gullugynyň işgärlerine hem agy bolýandyklaryny Kemal sözüne goşýar. Her köçäniň ornunda, köçeleriň sowarak, bukurak yerlerinde salgyt gullugynyň işgärleri ýolagçy bolandan bolup, hususy avtologlara el galdyrýarlar. Kire edip beren türjü elbetde ýolagçy elini galdyrsa durmaly bolýar. Ýolagçy avtologa minip barjak ýerine aýdandan soňra hususy avtolog eýeti 100 metr ýaly ýol geçmänkä bir ýerden el taýakly avtoinspektor peýda bolup avtology saklaýar. Men kire edemek diýip sypjak gumanyň ýok. Saňa ýolagçy bolan adam salgyt gullugynyň işgäri bolup çykýar. Onsoň hem salgyt gullugynyň işgärine hem avtoinspektora ýalbaryp başlaýardyň. Salgyt gullugynyň işgärleri hem özleri bilen alalaşdan türjä düşýän jerimäniň 100 manatdygyny, alalaşmadyk türjüniň bolsa banka gidip tölemeli jerimesiniň 300 manatdygyny aýdýarlar diýip Kemal sözüne goşýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistana baranlaryň aeroportda mobil telefonlary barlanyp soragy çekilýär. Aşgabatyň aeroportuna daşary ýurtdan baran käbir raýatlaryň mobil telefonlarynyň elinden alınıp, jikmejik barlanýanlygy we eýeleriniň hem telefondaky zatlary arasynda ýürüýte soragy çekilýänligi habar berilýär. Goloyda İstanbul'un Aşgabada uçup barandan soň başyndan geçirenlerini Azatlyk Radiosyna anonim ýagdaýda habar beren käbir zähmet migrantlarynyň aýtmagyna görä, aeroportda olaryň mobil telefonlary elinden alınıp, soň ýürüýte sorak edilýän bölüme äkedilipdir. Howpsuzlyk işgärleri bir tarapdan olaryň telefonyny barlap, beýleki tarapdan telefondaky zatlara görä olary berik soraga çekipdirler. İstanbul'un uçup bardyk gölün pasport kontrolünden geçecek bolamyzda bizi saklap mobil telefonlarymyzy elimizden alırlar. Soň hemmämiz aeroportdaky ýürüýte sorak edilýän bölüme äkidip 3-4 sagatlap telefonlaryň içini dörjeläp sorak etdiler. Bu kim, o kim diýip telefondaky adamlaryň kimdigini we olar bilen nähili gatnaşyk saklaýanlygymy çinkilep soradylar. Hawa daşary ýurtlardaky haýsy saýtlary, ýagny internet saýpalaryny ýazarlap okaýaňyz, azatlygy ýazarlap, dinläp kommentariýa ýazýaňyzmy? Daşary ýurtlardaky kimler bilen gatnaşygyňyz bar? Biz özümüzdäki maglumatlar bilen deňeşdirip, ýalan ýa-da dogry aýdýanyňyzy anyklar säzir görnüşini
her hili basışlar edip gördüler diýip Aşgabatyň aeroportuna baranda mobil telefonlary elinden alınıp barlanyp soraga çekilen İstanbul'a işläp giden zähmet migrantlary gurrun berýär. Mundan ol yerli organ işgärler tarapyndan migrantlaryň we olaryň hostarlarynyň mobil telefonlarynyň barlanýanyndan habarymyz bardy. Ýöne Aşgabatyň aeroportuna edilbeýle bolar ötmänlik. Diňe bizinkini barlamadylar. Sorag edilýän bölümde bir topar adam sorag nowatyna ýa-da soragyň netijesine garaşyp otyrdy. Olaryň arasynda bir günläp ýa-da bir näçe günläp saklananlaram bar ekeni diýip olar sözleriniň üstüne ýetirýär. Gepin gerdişiniň oraya atlap geçsek, Türkiýedäki türkmen zähmet migrantlarynyň we olaryň Türkmenistandaky hostarlarynyň Azatlyk radiosyna ýygyderli ýagdaýda berýän maglumatlarynyň çen tutulanyna, geçen ýylyň dekabr aýyndan bäri Türkiýede bolýanlaryň ýygy berk barlanýar. Türkmenistanyň organ işgärleri Türkiýede işläp gaýdan migrantlary berk gözügçüligi asyna tutýar. Dogan garyndaşlary ýa-da tanış bilişi henidem Türkiýede bolanlary soraga çekýärler. Bir näçe ýyllap Türkiýede zähmet migranty bolup, şu ýylyň başyndan gyzyna dolanan howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny isleýän bir türkmen raýatam Azatlyk radiosyna ýollan maglumatynda şeýle gysyşlaryň henidem dowam edýändigini we diňe migrantlaryň däl, eýsem olaryň hostarlarynyň mobil telefonlarynyň barlanýanyny tasdiklaýar. Onun sözlerine göre Türkiye'de işläp ýyzyna dolanýan migrantlara edilýän psikologik we fiziki basışlar hut Aşgabatyň aeroportuna başlaýar. Türkiýeden baran migrantlar ençe sagatlap aeroportda soraga çekilýär. Olardan Türkiýede haýsy ýerlerde we nähili şertlerde işläp hem ýaşanlygy, ol ýerde näçe pul gazananlygy, ol pullary nämedenligi, haýsy syýasy we dini toparlar bilen gatnaşygynyň bolanlygy, ekstremist toparlaryň hataryna çekmäge hem başga ýurtlarda din üçün söwüşmäge gitmäge çağırış edenleriň bolup bolmanlygy, namaz we Gurhan okap okumaýanlygy, haýsy sosial ulgamlary ulanýanlygy, Azatlyk radiosyny dinläp dinlemeýänligi, Azatlyk radiosynyň sosial ulgamlardaky materiallaryny galdyrylýan tesvirlere gatnaşyp gatnaşmaýanlygy, mundan meýlek nähili planlarynyň bardygy ýaly maglumatlar soralýar. Yere gelende bellesek Azatlyk radiosyna şeýle temada köp sanly maglumat gelip gowşýar. Ve bu uğurda pikiri soralan Türkiye'de işläp beren Türkmenistanly migrantlaryň aglabasam şeýle ýagdaýy tasdiklaýarlar. Kaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepler Azatlyk radiosu. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaýmyrdan Ulamrady kabuldan. Awganystanyň esasy kanununda türkmen dili hem 3-nji yerli resmi dil hökmünde kabul edildi. Awganystanyň Magarip ministerliginde türkmen dili bölümi döredildi. Ministerlik tarapyndan türkmen dilinde okuw kitaplary çap edilýär. Awganystanyň Ilymlar Akademiýasy tarapyndan arap harpynda türkmen elipisini düretmäge de mümkinçilik berildi. Arap harpynda türkmen elipisini düretmek boýunça bir näçe ýola ýygnaklar geçirildi. Arap harpynda türkmen elipisini düretmek baradaky taslamanyň üstünde işleýän alim doktor Muhammed Salih Rasyh elipi düretmek boýunça ençeme ýola ýygnaklaryň geçirilendigini habar berdi. Soňky günlerde de Demirgazyk Awganystanyň Balyk we Jowzan vilayatynda 4 gezek ýygnak geçirilipdir. Onda Arap harpynda türkmen elipisiniň taslamasy hakda gurrun edilipdir. Teýarlanan elipiniň nusxasy Awganystanyň Ilymlar Akademiýasyna ýollandy diýip Rasyh aýtdy. Alfa meselesi köp wagtdan beri Awganystan türkmenleriniň intelligentler we ilimli adamlar we şol medeni idaralarda işleýän adamlar şolaryň kança gezekler oturduk seminarlar düzeltdik. Mazar şerifde we Şebrganda 4 gezek medeni idaralarda işleýän adamlar oturup akademi ulumy ýolladylar. Awganystanda ýaşaýan adlyk milletleriň diliniň arap harpynda elipisi Ilymlar Akademiýasy tarapyndan kabul edildi. Şol elipiler resmi taýdan kitap görnüşinde Ilymlar Akademiýasy tarapyndan çap edildi. Arap harpynda türkmen elipisiniň Awganystanyň Ilymlar Akademiýasy tarapyndan resmi taýdan tasdiklanjakdygyny doktor Muhammed Salih Rasyh ma'lum edýär. Bular meni wekil edip ýerdiler. Akademi ulum bilen gepleşdik we
Akademi ulum yine qaytadan bir komite düzdü. Onlardan üstüden 4 gün şu meselelerin üstünde işledik ve bir neticeye yetiştik. Awgan türkmenlerinin arasında türkmen dilinde yuqori bilim alan alimlerin sany ören az. Şu sebepten türkmen dilinde çap edilen okuw kitaplarında hem kemçilikler bar. Türkmen dilinin östürilmegi boyunça Türkmenistan kömek etse dip awgan türkmenlerinin wekilleri umid bildirýär. Emma doktor Muhammed Salih Rasyk bolsa Türkmenistanly alimlerin Arap harpynda türkmen edebiyetini düretmek barada kömek edip bilmejekdigine düşünýär. Şoňa garamazdan Türkmenistanda bolanda özüniň şu mesele bilen bagly Türkmenistanly alimlerden maslahat sorandygyny ol gurrunmerýär. Türkmenistan olaryň hatlary kiril bolan soň taza Türkmenistanyň Latin harfle ýazylan alfabet we olaryň onça azkynesiniň onça tejribesi ýok meniň nazarıma görä Arap hatynda. Elbetde biz olardan hem ahirlerde nazarlaryny aldyk, kabir alimlerini biz Aşgabat konferansiýa barında nazar soradyk. İranda ýaşaýan türkmenler Arap harpyny ulanýar. İran türkmenleriniň alimleri türkmen dilinde köp kitaplar çap etdi. Ýöne İran türkmenleri hem Arap harpynda türkmen elifbesini heniz düretip bilmän gelýär. Arap harpynda türkmen elifbesini düretmek meselesinde İran türkmenleriniň alimleriniň arasında da bir meňdeş pikiriň ýokdugyny doktor Muhammed Salih Rasyk aýdýar. İran alimlerinden hem nazar soradyk. Ýöne İran'da da bizimki yani tul alfabet ve imla meselesi barada vahid nazar ýok eken. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Orsiýetde Kemerovada wepat bolanyň hatyrasyny matym güni oglan edildi. Orsiýetde 28-nji martda Kemerova şäherindäki ýangynda wepat bolanyň hatyrasyny matym güni oglan edildi. Kemerova şäheriniň Zimnýa atly uly sewda merkezinde 25-nji martda bolan ýangynda wepat bolan adamlaryň jaýlanyş çäreleri başlandy. Häkimetler şahsiýeti anyklanan 27 adamdan 13-üniň çağılardygyny habar berip DNK barlyklarynyň esasynda geçirilýän anyklaýyş işleriniň 2 hepde çekmeginiň ähtimaldygyny ma'lum etdiler. Häkimetler şahsiýeti anyklanan 21 adamyň jesediniň jaýlama üçin garandaşlaryna berilendigini aýtdylar. Agarkov maşgalatynyň 3 agzasy ene we 2 atygy bir mazarda jaýlandy. Şäheriň 3 kilisesinde jynaza çäreleri dowam edýär. 28-nji martda yerli häkimetler adynyň 13 pidanyň jynaza çäresi barada habar berdiler. Ýurduň dürli küncünde müňlerçe adam gül desteleri we oýunjoklar bilen pajigaly hadisede wepat bolanlary hatyralaýar. Prezident Vladimir Putin 28-nji martda ähli halk matym güni oglan etdi. 27-nji martda müňlerçe adam Kemerova şäheriniň köçelerine çykyp derňew geçirmegi we regionyň gubernatory Aman Tuleýewiň wezipeden çetleşdirilmegini talap etdiler. Tuleýew wezipeden çetleşdirilmedi ýöne Orsiýetiň döwlet ýetkiligine kirýän Novosti we TASS habar guruluklary özleriniň anonim çeşmelerine salgylanyp gubernatoryň öz ornwasary Aleksey Zalenin we administrasiýanyň ýokary derejeleri resmiýeti Nina Lapatinaň wezipeden boşadandygyny aýtdy. Bu aralykda Kemerovanyň suwdy ýangyn dören sewda merkeziň eýesi Nadejda Sudenowyň diňlenşikden öň 2 ay möhlet bilen tutulgy hökm etdi. Bu möhletiň uzatylmagy mümkin. Kemerovadaky nägililik çärelerine gatnaşýan protestçiler korrupsiýa jan alýar, wezipeden çekil we hakykat aýt diýen sözler ýazylan plakatlary götürüp demonstrasiýalara gatnaşýarlar. Protestçileriň köpsi ýangynda wepat bolanlaryň sany boýunça resmiýetiň berýän maglumatlaryna şüpheli garaýar. Kremlin metbuat wekili Dmitri Peskov 28-nji martda jurnalistleriň öňüne eden çykyşyna Kemerovanyň häkimetleriniň demonstrantlaryň talaplaryna berýän jogaby barada kommentari bermekden saklandy. Derňew dowam edýär. Şol sebäpden hadise boýunça islendik maglumaty edil häzirki wagtda önümli çemeleşmek dogry bolmaz diýip Peskov belledi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.